Dostlar eger bilýän bolsaňyz Ahmet Meretowyň YouTube kanalynda ýagny şu wideosynda maňa challenge etdi. Özüniň aýdyşyna görä men garrytma aýdymyny aýtmaly. Sen meni garrydan eý köne dünýe Eý eý em meni garrydan eý köne dünýe. Aşakda Kommentariýalarda iň köp laýk alan bolsa Makgoş söwda merkezinde küştdep diýip 106 laýk alypdyr. We men bu challenge ýerine ýetirmek, ýagny köp adama söz berildi. Men men buny hökman ýerine ýetiräýmeli. Başlady. Bas ver arkadan bas. Ayla. Ben işimi gördüm. Men etip bilemem yani. Targowy sentrde. Smoke weed every day. Kuş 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 depdi Kuş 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 depdi Aýlanar aýlanar Atlara ýola şaýlanar At çapanda toýlarda Ýarym ömrüm. Karoçi oglanlar çalenjiň diňe targowy sentrda 5 sekunt ýaly oýnap bildim başga hiç bolanok birinjiden aýak taýsy ikinjidenem arkamda kamera dur düşürip dur meni ýagny kim kamerada seredip oturan bolsa meni görüp dur daşarda bir ýerde oýnadym garaz şoň ýaly meniň günämi geçersiňiz eger birden-de söwda merkezine küşt depip bilmesem.